Human Rights Watch'un 2021-nji ýyllaky Türkmenistanda adam hukuklary baradaky hasabatyna umumy sen berýäris. 2021-nji ýylda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň başçylygyna garnaşlarynyň we töwerenlikleriniň ýönetmegine Türkmenistan dünýäniň iň repressiw we ýapyk döwletleriniň biri bolmagyna galýar. Häkimetler azyk we beýleki esas zerurlyklary kanagatlandyrmak, ýurtda uzak möhletli ykdysady krizisiň netijelerini azaltmak üçin değişli çäreleri görmediler. Yurt COVID-19 hadisasynyň resmi taýdan habar berilmedik az ýurtlaryndan biri bolup galýar. Häkimetler maglumatlaryň el ýeterliligine ünsli gözegçilik edýärler. Metbuat we din azatlygyny berk çäklendirýärler we garaşsyz gözegçilige ýol bermeýärler. Garaşsyz aktivistler şol sanly daşary ýurtdakylar we olaryň garnaşlary hökümetden aralmagyň nişanyna öwrüldi. Onlar çağda mejburi ýitirim bolmagyň pidasy bolup galdy. Hökümet raýatlarynyň hereket azatlygyna bolan hukugyny bozmagyny dowam etdirdi. COVID-19 ýaýramagy baradaky maglumatlaryň el ýeterliligini açajan talap eden adamlara haýwat atylýardy we tutsag edilipdi. Häkimetler pandemiýa we ardan wakadan azyk ýetmezçiliginiň ýokarlanmagy sebäpli ýurtda garyplygyň sanynyň ösenligini ikrar etmediler we sosial taýdan ejiz kategoriýalara raýatlaryň ýeterlik ýaşaýyş derejesini şol sanyna ýeterlik imitlenmegi bilen üpjün etmediler. Ýurdun käbir ýerlerine hökümet bahaly esasy imit önümleri bir näçe aý bäri ýitdi. Hökümet garaşdy raýat jemgyýetleriň tähelçe ýüze çykmagyna ýol bermeýär. Hasaba alınmadyk hökümete değişli bolmadyk guramalaryň işi gadagan. Adam hukuklary boýunça halkara jemgyýetçilik guramalaryna ýurda ýermäne ruhsat berilmeýär. Aktivistler, häkimetler tarapyndan nişana alınmak howpy astyna. Bozgunlukdaky dissidentleri we aktivistleri dymdyrmak üçin olaryň garnaşlaryna basyş edilýär. Türkmenistanda COVID-19'ın ýoklugy baradaky resmi maglumata şüphe bildirýän aktivist Murat Düşemow galplykda günäkärlenip 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Häkimetler Türkmenistanda ýaşaýan türkmenleriň garnaşlaryna bir näçe gezek azar berdiler. Maý aýyna çert ýurtda ýaşaýan aktivist Rozbay Jumamuradowyň 14 ýaşly ýegeni döwlet howpsuzlyk işgärleri tarapyndan sorag edildi we haýwat atyldy. Mart aýyna ýegeniň maşgalasyna näwelli adamlardan telefon jaňlary gelip, garnaşlary Jumamuradow bilen ara gatnaşygyny kesmese, onu öldürjekdigini aýdyp haýwat atdylar. İýul aýyna adam hukuklaryny goraýjy aktivistler Aziza Hemraýewanyň Türkiýede ýaşaýan dogany internetde türkmen hökümetini ýiti tanqidlany üçin azar berilenligi we gorkuzylanlygy barada habar berdiler. Oktyabr aýyna täzegülegi we basyş edilenligi barada habar berildi. Onun Türkiýede ýaşaýan bloger ogluny işçiligini bet etmäne anandyrmagy döwlet howpsuzlyk işgärleri talap etdi. 1 awgustda Istanbulda näwelli adamlar Türkmenistandan gelen işçi migrantlaryň bir toparyna hüjüm edip, Türkmen konsullugynyň daşyna ýöriş geçirmeginiň öňüni aldylar. Türk polisiýasy bu ýörüşe gatnaşan Türkmenistanyň 10 raýatyny gyska wagtlyk tutsag etdi. Aziz Mamedov hüjümüň videosunu internetde ýerleşdirdi. Şondan soň näwelli adamlar tarapyndan ýenjildi we pyçaklandy. Blogçy Durduýewy 3 adam allyk ýoly bilen konsulluga saldylar. Ol Türk polisiýasynyň gatnaşmagyndan soň konsullyk binasyndan boşadyldy. 2020-nji ýylyň sentýabr aýyna daşary ýurtda näýilik bildirýän aktivistler bilen ara baglanşygy sebäpli galplaşdyrylan kaziýet işine 6 ýyl azatlykdan mahrum edilen aklawjy Peýgamber Allahyberdiýewiň hökümi dowam etdirildi. Buluç azlyklarynyň hukuklaryny goraýjy Mansur Mingelew 2012-nji ýylda neşe sewdasy sebäpli 22 ýyl azatlykdan mahrum edilmegi dowam etdirildi. Türkiýede resmi däl türkmen talipler jemgyýetini döreden ömrü 2018-nji ýylda häkimetler ony Türkmenistana çekenden soň ýitirim boldy. Soň bolsa ol ýurtdan çykarylmady. Oktyabr aýyna Warşawada Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk birleşigi Demokratik institutynyň ýygnagyna Türkmenistanly jurnalist Omar Kulymoň harby gullugyny tamamlandygyny we maşgalasy bilen ýaşaýanlygyny aýtdy.
Şu wagtçe bu maglumat tasdiklanmady. Türkmenistana metbuat azatlygynyň iň erwet görkezjileri bar. Printli çap we elektron habar beriş terişdeleri bir gözegçilikde saklanýar ýa-da döwlete değişli. Häkimetler garaşsyz sesleri ýygyderli basyp ýetirýärler we daşary ýurt habar beriş terişdeleri bilen maglumat paýlaşýan raýatlary rihimsiz ýydarlaýarlar. Internete girmek berk senzura sezebar edilýär. Köp web sahypalary we programmalar petiklenni. Yanvar ayında polisiýa Aşgabatyň mekdepleriniň birine 10-njy we 11-nji sınıf okuwçylarynyň telefonlary ele aldy. Suratyň we video mazmunyny we giren sahypalaryň taryhyny barlamak üçin döwlet howpsuzlygynyň haýşy boýunça edilip bilinjekdigi habar berildi. May ayında Türkmen İnisiativası web sahypasynyň DDoS hüjümine sezebar edilendigi habar berdi. Häkimetler raýatlaryň dürli kategoriýalaryna esasy syýahat gadaganlyklaryny giýerdiýärler we hereket azatlygyny bolýarlar. Hökümet Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komitetiniň 2019-njy ýyla göçüp giden çinowniýanyň garnaşlary Ruzimatowyň maşgalası barada maglumat soragyna jogap bermedi. Olary 2003-nji ýyldan bäri daşary ýurda gitmek gadagan edildi. Hökümet daşary ýurtlarda konsullyklaryna türkmen raýatlarynyň möhletiniň geçen pasportyny uzaltmakdan ýüze gürdi. Şeýle siýasat daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlaryny hereket azatlygyny hukugundan mahrum edýär we kabul edilýän ýurtda kanuny bozmagyna ýol berýär. Şol sebäpli olar adam hukuklarynyň ençemegedek bozulmagyna sezebar bolýarlar. İýun aýynda häkimetler 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan 2022-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygyna gutaryan pasportlary täzelep başlady. Bu Türkmenistana dolanmak islemeýän möhleti geçen pasporty bilen ýaşaýan migrantlaryň meselesini çödüp bilmez. Türkmenistana hasaba alınmadyk dini cemaatler we birleşikler gadagan. Şonuň üçin hasaba alınmak gaty kyn. Häkimetleriň dürli bahana bilen dini baglanşyklary ýa-da amallary sebäpli raýatlary jogapkärçilige çekmegi seýrek däl. 2020-nji ýylyň ýanwar aýynda Lewap welaýatyna polisiýa ony golay gaty bir öz dinlerine ananmakda aýyplanýan musulman adamy tutsak etdi. Bir adamyň sakkalyny zor bilen siripdirler, alkogol içmäge mejbur edipdirler we oňa jerime salypdyrlar. Şol aýda bileleşip doga okumak üçin ýygnanan başga-da 10 musulman polisiýa tarapyndan tutsak edildi. Häkimetler syýasy sebäplere görä tutsak edilenden soň türmede ýitirim bolan onlarça adamyň akwaly we nirede de barada maglumatlary saklamagy dowam etdirdiler. Kadet ulgamynyň açaçanlygy we duýgu işlerde ýapyk kadet işi sebäpli syýasat soglaryň takyk sany näbelli. Adalatsyzlyk, ukupsuzlyk we korrupsiýa faktlaryny köpçüligi ýetirýän raýatlar türmäge berilýär. Tutulan ýerlerde gynamalar we ýol daraşmalar dowam edýär. Iýul aýynda polisiýa Lukman Hursanay Ismatullaýewany tutsak etdi. Burun öň onuň işi Ýewropa parlamentine ara alyp maslahatlaşyldy. Awgust aýynda Ismatullaýewa galplyk işi sebäpli 9 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Mejburi içki sürgünde bolan syýasy dissident Gulgaýyldy Annaniýazowyň saglyk ýagdaýy erwetleşdi. Ýewropa Birleşigi iýun aýynda Türkmenistan bilen her ýyl geçirilýän adam hukuklary gepleşigine adam hukuklary ýagdaýynyň takyk gowlaşmagynyň we ombudsmanyň dogry garaşdyrmagynyň üpçün edilmeginiň möhümdigini aýtdy we mejburi ýitirim bolmak meselesine Birleşen Milletler Guramasy bilen has köp hyzmatdaşlyga çağırdy. Türkmenistanyň adam hukuklarynyň kanagatlanmaly dälligi sebäpli Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlyk we ara gatnaşyk şertnamasynyň tasdiklanmagy 2010-njy ýyldan bäri ýyza süýşürildi.